Jan Allam näme üçin işlem däl oňuna Her bir ýörän ýollarym ýetirenok soňuna Ýykylýan büdreýän ýyrtyk düşýär eňime Kämahal demikýän howa ýetmän demime Jan Allam saglyk beren saglaryň käsine Bäş manat jübä girse üýtgeýärler käsine Salamyn agyrlap özün görer asmanda Hamala adamlar laý dek Ýere basmana jan Allam erk ber, keýp söýen bimara, Ýykylyp gezmesin şerap bilen humara, Çüýşäň içinde ýatmasyn gark bolup, Özüni saklasyn biraz mert bolup, Jan Allam haýa ber, ýalňyşan zenana, Akja teni hapalap bulaşmasyn zynana, Kakasyn agasyn abraýsyz goýmawör, Öz durmuşyn bilýän-ow gaýrat edip diýmäwer, Jan Allam akyl ber, Käbir geline awy-zäher çalmasyn baran öýüne. Yrza bolmaly şükürlije günüme, Talak sözüni getirmäwer gaharly dilime. Jan Allam saglyk ber agyr hassaňa, Howlukmasyn Ezraýyl derrew jan almana. Güýç-kuwwat ber dikelip galmana, Iň bolmanda wagt ber agtyk görmäne. Jan Allam dogruçyllyk ber mekir tilkä, Baý ýykylsa ylgap, garyp ýykylsa gülkä. Ýanaýarlar gabat geldi men kän Ajy süýji deňleşer Wagt bilen gün kän Jan Allam iman ber bize wagtynda Namaz okajak diýýär hökman kyrkymda Namaz parzym lä ilähe illalla Bizi bagyşla Muhammet Rasulalla.